Eýranyň ýokary ruhy lideri Aýatolla Ali Hameneýi dünýäniň iri döwletleri bilen Tähranyň ýadro programmasy boýunça gelnen ýlalaşyk barada ilkinji gezek çykyş etdi. Onuň bu çykyşy barada kardeşim Merdan Tarifiň taýýarlan giňişräk maglumatyny bilelikde dinläliň. Eýranyň ýokary ruhany lideri Aýatolla Ali Hameneýi dünýäniň iri döwletleri bilen Tähranyň ýadro programmasy boýunça gelnen ýlalaşyň taslamasyny ne guldaýandygyny, ne de oňa garşy çykýandygyny aýdýar. Hameneýi ýlalaşyň gutornukly taslamasyna garaşjakdygyny aýan etýär. 9 aprelde ýurdun telewizionyasy arkaly görkezilen çykyşynda Hameneýiň 2 aprelde Lozanada dünýäniň ýeralty döwleti bilen gelnen ýlalaşyk baradaky ilkinji beýanaty köpçülige ýetirildi. Eýran we dünýäniň ýeralty döwleti ýlalaşyň soňky görnüşini taýýarlamak baradaky möhleti 30 iýun diýip kesýtlediler. Gurrunga gidýän ýlalaşyň çäginde Tähranyň ýadro programmasy çäklendirilip, munyň özüne Eýrana garşy giridilen sanksiýalar gowşadylmaly. Günwatar ýurtlary Tähranyň ýadro programmasyna dowlanyp, ýadro ýaragyny edilmeginden howatyrlanýarlar. Eýran özüniň ýadro programmasynyň paraxçylykly maksatlary gönükdirilendigini öňe sürýär. Eýranda döwlet derejesindäki ähli meselelerde soňky söze eýe bolan Hameneýi ýlalaşyň häzir hiç zady borçly etmeýändigini belläp, onuň soňky detallarynyň kesitleýiji boljakdygyny nyktady. 9 aprelde Eýranyň prezidenti Hasan Ruhany hem çykyş edip, ýlalaşyň baglansylan güni halkara sanksiýalarynyň ählisiniň aýrylmalydygyny ma'lum etdi. Ma hiç tawaffugy ra imza nakhahim kard. Biz ýlalaşyň güýje giren güni ähli ykdysady sanksiýalar doglulygyna ýatyrylmasa, hiç ýyly dokumenti gol goýmakçy däldir. Bilmerre we hamun ruz lagw şowat. Ruhany taraplaryň ählisi üçinde bähwitli boljak netijeleri isleýändigini nyktady. Şol bir wagtda Amerika agdalan sanksiýalaryň bir gezekde däldi, eýse tapgyrlaýyn ýatyryljakdygyny açyk aýan etdi. Kardeşim Merdanyň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein'in.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein'in.com saýtyna girip gözlek bölüminde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein'in.com ulgamynda Türkmen dilinde maglumatlary berýän ýeketäk radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Habarlar gündeligi gepleşigimizde goňşy Owganystanyň deýişli maglumatymyzy bilen dowam etdirýäs. Owganystanyň Türkmenistan bilen serhediniň golaýynda ýerleşýän birnäçe etrabynda Owgan howpsuzlyk güýçleri bilen söwüşçileriň arasynda ok atışlygyň başlananyny habar berilýär. 8 aprelde başlanan çaknyşyklaryň henis hem dowam edýändigi habar berilip, bu çaknyşyklar sebäpli müňlerçe ýaşaýjynyň öz öýlerini terk etmäge mejbur bolandygy aýdylýar. Demirgazyk Owganystanda Gaýsar etrabynyň häkimi Cemil Sıdykiniň Azatlyk radiosyna beren maglumatyna görä, çaknyşyklarda 5 söwüşçi we 4 polisiýa ofiseri öldürilipdir. Bu barada Kaula habarçymyz Şamerdan Gulum radynyň berjek giňişräk maglumatyny dinläliň. Demirgazyk Owganystanyň Faryab welaýatynyň 6 etrabynda jeňçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda çatışyk boldy. Şirintegabatly etrapda jeňçiler asuda ilatyň üýjaýyny oda ýakypdyr. Bir mesjidi hem otlapdyr. Gaýsar etrabynda talep söwüşçiler bilen Awgan güýçleriniň arasynda uruş dowam edýär. Ýaraglylar Awgan güýçleriniň harby merkezine hüjum edipdir. Hüjumçylaryň arasynda daşary ýurtly jeňçiler bar diýip ýerli resmiler aýdýar. Gaýsar etrabynyň häkimi Cemil Sıdykiniň Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, uruş derarly asuda ilat üýjaýyny terk etmäge mejbur bolýar. Gaýsar etraby strategik regiondur. Bu etrap Demirgazyk Owganystanyň derwede hasaplanýar. Şo sebäpden jeňçiler Gaýsar etrabynda harby merkez düretdi. Gaýsar, Gormaç we Almar etrabynda jeňçiler barha güýçlenýär. Şu ýerden Demirgazyk Owganystanyň beýleki sebäplerine geçýär. 2000 golaýmaşgaly öz üýjaýyndan gaçyp çykdy diýip häkim aýtdy. Gaýsarga çün bir mantyky stratejik köp muhim. Bu banom darwaze safar şumal diýdi. Talablar köp muhalifin bir paýgoý nizamydyr. Demirgazyk Owganystanyň Faryab welaýatynda türkmenler hem goçun bolup ýaşaýar.
Türkmenlerin ýaşaýan şahatly regiony döwlet garşydaşlarynyň eline geçdi. Ony jeňçilerden gaýdyp almak henüz başartmany gelýär. Ýaraglylary gowy çykarmak üçin Awgan güýçleri operasiýa geçirmelidir we şahsybetini Talibanyň azat etmelidir diýip Siddiqi aýdýar. Türkmenler halı falan hoşak taraf muhalifin karar tapkan falan koysa var taklif gibi marmusiga bo. Türkmen Awgan serhediniň golaýynda jeňçilerin toplanýandygyny yerli ýaşaýjylar aýdýar. Olaryň arasynda Merkezi Aziýaly jeňçileriň bardygyny resmiler tasdikleýär. Faryab welaýatynyň ençeme etraby Türkmenistan bilen serhetleşýär. Awgan güýçleri bilen jeňçileriň arasynda atyşyk häzir Türkmen Awgan serhediniň golaýynda barýar. Şo sebäpden Türkmenistana da hopaban biljekdigini Gaýtar etrabynyň hakimi aýtdy. Jeňçileriň Türkmenistana hem kynçylyk döretýändigini ol ma'lum etdi. Sarada Türkmenistan'a hatar bagavla muhalifinde ama tawajjuh sumanat. Faryab welaýatynyň Şirintegap, Döwletawat, Gurdiwan we Hojo Sebizpoş atly etraplarynda hem uruş bolupdyr. Jeňçilere garşy harby operasiýanyň geçirilendigini Faryab welaýatynyň polisiýasynyň başlygy Abdulnebi Ilham aýtdy. Onuň netijesinde ençeme döwlet garşydaşynyň öldürilendigini ol belläp geçdi. Jeňçiler ýa-da çekilmäge mejbur edilipdir. معاملات‌های خود شروع کردیم سرکوب شده تهدید امنیتی خود طالب هم هست. Emma Faryab welaýatynyň etraplarynyň köpsinde döwletiň häkimiýetiniň ýokdugy aýdylýar. Demirgazyk Awganystanda hususan Faryab welaýatynda Merkezi Aziýaly jeňçileriň we Islam döwleti atly toparyň agzalarynyň ýerleşendigi barada maglumat berilýär. Faryab welaýatynyň welaýat geňeşiniň başlygy Rahmetullah Türkistani Faryabda Özbekistanyň Islam harekatiniň agzalarynyň ýerleşendigini aýtdy. Olaryň yerli jeňçilere harby ugurdan tälim berýändigini deputat belläp geçdi. Faryabkam Özbekistandan kelýärler, qaryalarga tirikçilik qiladi, dawlatobod. Gepleşik taýinlap azatlygy ýetiren Şaýmyrdan Olumrady. Hormatly dinleýijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny kontakty sosial ulgamynda hem izarlap bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izarlap bilersiňiz. Şeýlede kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyzda Azat habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň bu kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat habar ýazyp tapyp bilersiňiz. Habarlar gündeligi gepleşigimizde Türkmenistana değişli maglumatlarymyz bilen dowam etdirýär. Ýakynda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedow ministrler kabinetiniň ýygnynda eden çykyşynda dünýädäki ykdysady krizisiň ýurdun ykdysadyetine hem täsir ýetirendigini, şol sebäpli ýurdun ykdysady ösüşinde bökdönçlikleriň emele gelendigini aýtdy. Türkmen prezidenti bu ýagdaýdan çykaly hökmüne diňe newit gaz puwdagyna bil baglaman ese ykdysadyetiň diversifikasiýalaşdyrylmalydygyny ýagny Türkmenistanda öndürilen önümleri daşary ýurtlara iýerilýän möçürini artdyrmak boýunça döwlet programmasyny işläp taýýarlamalydygyny öňe sürdi. Ese Sowet döwründe Türkmenistanda üstünlikli bolan hojalyklaryň häzirki ýagdaýy nähili. Kardeşim Ýoşanan Orwan bu sora bilen gyzyklanyp, Aşgabatly ýadyjy we tynçy Amanmurat Bugaýew bilen söhbetdeş boldy. Ol Balkan vilayatynyň Esenuli raýonynyň Sowet Türkmenistan balykçylyk kolhozy misalynda görüň berýär. Amanmurat'ın Türkmenistan'ın daşary ýurtlary eksport edilýän haritlaryň köpeldilmegi barada gurrun edilýär. Eýsem Sowet döwründe üstünlikli bolan hojalyklar häzir nähili ýagdaýda. Mysal üçin Esenuli raýonynyň Sowet Türkmenistan balykçylyk kolhozy bir zaman görelli hojalyk hökmüne wagt edilýärdi. Hemem oň önüm mady. Adamlar iş bilen üpçün edýärdi. Häzir şo hojalyk nähili ýagdaýda. Edil şu hojalyk hiçli ýagdaýda däl sebäbi Karastırlık yıllarının desrapkı yıllarına şol barıkçılık kolhozy öz-özünden dargadı, yapıldı. Onda yapılmağına sebep bolan zaten gerekli tekniki enzamlar bilen üstün edilmedi. Barıkçılar, könülen barık tutgan
gemiler salsırılmadı. İngilizce zatlarını birim. Şoda urda Krasnoyarsk şäherinde Nedirvay Aytak vadındaki bağlı örümlerini täzeden işleyen olary konservirlep yurdun içine hem de daşına uğrayan ulu kuvatlı bağlık zavodu vardı. Yine şu zavodum yapıldı. Ondan esen olayın Türkmenistan kolhozunun bağlığım gerek bolmadı. Hiç mesela şu bağlığı tutulayan bağlıkları yurdun ölsünne yerler yani täzeden işler yani mümkünçülüğü aradan ayrıldı. Aman radindi yurtta iqtisadiyeti dürleştirmek hakkında gurrun edilýämiň zerurlugy boyun alınýa. Etem şu ýagdaýda şu öňkü hojalyklary, öňkü önüm beren hojalyklary dikeltmek üçin, şol ýerdäki tejribeler gaýtadan bir işe girilmek üçin şuňkuny näme edilmeli ýa-da näme edilip bilinär siziň pikiriňizçe? Siz yerli ýagdaýy bilýän adam hökmüni aýtsaňyz. Bir yerde bir ullokon kellede ozi iş yok. Seväri esen uly etrabına alyp görsäk ya Krasnoyarsk etrabyny häzir Türkmen maş etrabına alyp görsäk meselem şu yerlerde balıkçılık ata-baba göredilen kesker esasında adamlara işleme mümkünçülük öğretmeli, yerli örümlerini gaýtadan işleyen zavodlar açmak gerek, fabrikler açmak gerek. Sonra bir öňkü tejribede dikelerdi, adamların iş bilen üptünsülüğüm, umut bolardy. Ödem bir wagt yurdun daşına eksport edilen önümler häzirem bar Türkmenistan'da şolar yitip giderok elbette bunu bir alada edilse 1-2-3 ýylyň dowamyna täzeden dikerdip boljak, täzeden ýora goýup boljaklar. Aman rat, sizne mümkünçülük öğredilmeli ýaňyz. Şol wagtda Türkmen hökümeti telekeçilik üçin, önürjüler üçin ähli mümkünçiligiň öğredilýändigini aýdýar. İkinji tarapdan bolsa ne Türkmenistanyna şu daşary ýurtlara eksport edilýän önümlerin köpelip gidibermeýändigi boyun alınýar. Indi siziň pikiriňizçe real aýdylanyny nähil mümkünçülük öğredilmeli, näme päsgel berýän, anyk näme edilmeli pikir edýän? Bunu dikeltmenin esasy ýoly yurtda häzir hereket edýän senatçylar we telekeçiler birleşigi var. Ine şu birleşigem gitdiňçe belli adamlaryň bäxtidi bilen ösdiýä giňendiýe monopoliýa kemale geldi. Ine şol birleşigiň monopoliýasyny peseldip hakyky işlejek işewurlary ýol berilmeli, hakyky işewur programmalar, planlar örümçülüğe ornaşdyrylmaly. Esasy söz ustaydy. Aman rat, Aşgabatdan gepleşigime gatnaşyp berin gurrunuz üçin köp sag bolun. Sizem sag bolun, işiňiz rawat bolsun. Kardeşim Ýoşan Anawrwanyň taýýarlanan maglumatyny dinlediňiz. Dünýäniň 8 aprelde Adatlyk radiosu bu mesele dogrusynda pikir araýşlaryny bilmek üçin Facebook we Wkontaktdaky sahypalarynda Türkmenistan haýsy harytlary eksport edip bilerdi diýen at bilen forma açdy. Bu forma hem Facebook hem de Wkontaktdaky sahypalarymyzyň okuyjulary onlarça tesir alypdyr. Bu tesirler esasında kardeşim Gödeliň taýýarlanan maglumatyny bilelikde dinläýän. 1990-njy ýyllaryň başynda Türkmenistan dünýä näme bilen çykmaly, dünýä bazarynda nädip öz ornuny tapmaly diýen sorawlaryň daşynda pikir alşylardy. Türkmen hökümeti bu soraga 2-10 ýyllykdan soň dünýäde neftiň bahasynyň aşağı düşmegi bilen gaýtadan dolanmaly boldy. Adatlyk radiosu Türkmen hökümetiniň eksport edilýän harytlary köpeltmek baradaky talaby esasında sosial ulgamlaryndaky okuwçylaryna Türkmenistan haýsy harytlaryny eksport edip bilerdi diýen sorag berdi. Adatlyň Facebook we Wkontakte sahypalaryndaky muştaklary sag bolsunlar bu soraga özleriçe jogap bermäge çalışypdyrlar. Aýdaly Sonya Azadowa özüniň Germaniýada okuýanlygyny aýdyp, şu ýerde türkmenleriň halysy gaty ýokary bahadan satylýar, iň arzany 10.000 euro diýär. Şeýle-de Sonya dünýäde paxta öndürilmeýän ýurdun kändigini we paxtadan öndürilen önümleriň bahasynyň gymmatdygyny, ýagny haly we paxta önümleriniň Türkmenistan üçin amatly boljagyny öňe sürýär. Paxta we paxtadan öndürilýän önümleri eksport etmegi Şadmanay Koçkarowa atly okuýjymyz hem goldapdyr. Huşnut Miat Yakubow bolsa eksport diýilende diňe türkmen halytyny agzapdyr. Emma ýurtdan haly çykarmak beýle aňsat görünmeýär. Aşgabatdan öz halylaryny alyp gaýdan 66 ýaşly türkmen raýatynyň Adatlyk radiosyna aýtmagyna görä Türkmenistandan haly çykarmak kyn. Ýagny munyň üçin halyny muzeýe eltip milli miras däldigini ketgitlemeli. Soň şol ýerde önümüň hili boýunça gümrük salgydyny tölemeli. Soň aeroportda halynyň görümi boýunça gümrük tölegini tölemeli. Derman Döwranow atly okuýjymyz halynyň gapdaly bilen türkmen atlaryny hem eksport etmeli
etmeli diýer. Berdi İşan bu pikiri biraz östürüp Türkmen tohum atyny, goýun itini daşary ýurtlara eksport edip boljak zatlar hasaplaýar. Mergen Babaýewiň pikirine görä bolsa türkmenler ýetasan haly gaz newit eksport edip bilerler. Okuýjylarymyzyň arasynda bayramalyda öndürilýän platiýansalary eksport etmeli diýen hem ýa-da at eksportyna garşy çykýan hem bar. Aýdaly şemşadatly okuýjymyz şeýle diýär: "Hide bir at eksport edilermi? Paxta öňem şol paxtady, häzirim şol paxta. Emma azizatly okuýjymyz hiç sadymyzyň eksport edilmegini islam okmena diýip ýazýar. Wepa Akif paxta, newit gaz, tok bilen bir hatarda göw önümleri, öý haýwanlaryny eksport etmeli diýär. Azatlygyň Türkmenistan haýsy haritlaryny eksport edip bilerdi diýen soragyna kinaýa ýaňsy bilen jogap beren okuýjylarymyz hem bar. Masal üçin Annagyly Çyhanow Türkmenistan pil, orak, kätmen eksport edip bilerdi diýär. Gaýrat Gurban geldi, bolsa gum çäge diýip munyň üstüne getirýär. Mila Hatami atly okuýjymyz bolsa sizi eksport üçin türme basarlar diýipdir. Kola Ivanow atly okuýjymyz Türkmenistan islemeýän ýersiz adamlaryny sataýmaly diýse, Azat Rahmankulow diýär atly okuýjylarymyz para horlary eksport etmeli diýen pikiri öňe sürýär. Ýöne Babam Ratkyly atly okuýjymyz bu kinaýaly pikirleri oň ýalam kiçeltmäň Türkmenistan islese köp zat eder diýip jogap beripdir. Kardeşim gözölüň taýýarlan maglumatyny dinlediňiz. Sosial ulgamlardaky okuýjylarymyzyň arasynda Türkmenistandan eksport edip boljak haritlaryň adyny ýadanlar bilen bir hatarda käbir okuýjylarymyz öz tesbirini eksport edere zadymyz kän ýöne niýet ýok diýip belläpdirler. Ese Türkmen telekeçisiniň ýa-da kärenneçisiniň öz harytyny eksport etmegine häzir nähil mümkinçilikler bar? Kardeşim Merdan bu soragy Aşgabatly synçy we grajdan aktivisti Nurwerdi Nurmammedow berdi. Nurwerdagy geçen hepde Türkmenistanyň prezidenti çykyş edip türkmen haritlarynyň eksportyny artdyrmak barada gurrun etdi. Eýse, türkmen telekiçisiniň ýa-da kärendeçisiniň öz harytyny eksport etmegine häzir nähil mümkinçilikler bar? Ol mümkinçilikler bir atnaşyçyl zat. Eger onu hükman haýsam bolsa bir öňki ýagdaý ýa bolmaly ýagdaý bilen deňişdirip aýtmasaň bolanok Merdan. Şoň üçin men pikir edýän şu garaşsyzlyga çykanymyzdaky döwürde aýdaly daýhanlary öz harytyny daşaryk çykarmagy mümkinçilik has ully. Onun ilkinji sebebi ýurtda entek harit sewdat birjesi ýokdy. Ondan şol ordan daýhan üçin täkelçilik ýokdy. Ol öz harytyny arkaýyn daşaryk çykaryp bilýärdi. Ikinji tarapdan entek gümrükler gatyr güýçli işläp baranokdy. Üstesine salgıtlarym peträpdi. Ondan şol ordaky çykdyjlarym daýhanyň girdeşetine ullukan bir täsirler turnokdy. Ondan daýhany çykarmagy mümkinçilik artýardy. Ýöne gitdiňçe şu zatlar kynlaşyberdi. 90-njy ýylyň başyna daýhanlaryň Aşgabatyň eteginde ýaşaýan daýhanlaryň esli bölegi öýleriniň melleklerinde ýetişdiren aýdaly otlaryny, salat görnüşindäki otlaryny samolyotyň üstü bilen Moskwaýa gidip bilýärdiler, şu taýda satyp bilýärdiler. Munyň üçin hiçkili dokumentim gerek däldi. Munyň üçin bir jada barmak gerek däldi ýa gümrüge de barmak gerek däldi. Emma 90-njy ýylyň ahyryna şu mümkinçiligi daýhanyň elinden aldylar. Şunuň aldat garpyz satmaga da degişli, kelem satmaga da degişli, üzüme de degişli. Nurwerdagy siz eksport meselesinde käbir täze düzgünleriň girdilendigini aýtdyňyz. Eksport mümkinçiligi şu düzgünleriň nähil anyk täsir ýetirendigi barada hem gurrun beräýsiňiz. Onuň täsiri uly boldy. Käbir haritlar daşarýurtlar daşalmagy, etatyny ortada daşalmagy käbir haritlaryň durşuna ýatdy diýsem bolar. Aýdaly häzir pomidory inni ortatdan gelip almaýarlar. Umumyň ýagdaý ören kynanly. Täze birjanyň bürokratik işleri ören köpelli, kynçylyklar köpelli. Daýhany şol kynçylyklardan geçmek kynanly. Nurwerdagy birji bilen bagly käbir kynçylyklaryň ortaga çykandygyny hem aýtdyňyz. Şu kynçylyklar barada hem anygyrak gurrun beräýsiňiz. Haýsy kynçylyklar? Islenlik harydy daşaryk çykarjak bolsaň, sen şu harydy birjan üstünden çykarmaly. Onu dol derejede resmileşdirjek bolsaň, ilkinjiden ära örenken wagtyny diýe. Üstesine de wagtyň gideni bilen sen şonu dol derejede resmileşdirip bilen ok. Şu ýende bir zat bar şu taýda. Daşardan gelýän çynym ýagdaý kynanly, olaňam çykdyjy köpelli, üstesine sarp edýän wagtym köpelli.
Kardeşim Merdanyň Aşabatly synçy we grajdan aktivisti Nurberdi Nurmämedow bilen geçiren söhbetleşigini dinlediňiz. Hormatly dinleýijiler, siziň pikiriňizçe Türkmenistan haýsy harytlary eksport edip bilerdi? Öz jogaplaryňyzy, bellikleriniňizi, garaýşlaryňyzy biziň bilen paýlaşmak isleseňiz, biziň medbuat email belgisi gmail.com email adresimize hatur edip bilersiňiz. Ýa-da Moskwadaky telefon belgimiz 7-926 236 04 55. Jaň ediň ýa-da SMS ýazyň. Azatlyk radiosu özüniň azathabar.com web saytynda Türkmenistandaky we halkara arenasyndaky soňky möhüm wakalar we meseleleri barada ýygyderli, gyzykly we ýerlikli maglumatlary, multimedia faýllaryny, Türkmenistanlylaryň durmuşy bilen bagly foto sergileri ýerleşdirýär. Eýsem azathabar.com Türkmenistanyna petikla ahirin. Türkmenistanlylar oňa girip bilen oňa. Türkmenistandaky dinleýijilerimiz iPhone 3 proxy sistemisi arkaly azathabar.com saýtyna hiç ýyl bökdünsiz girip, onuň hyzmatlaryndan dogry peýdalanyp bilerler. iPhone 3 onu näde ulanmaly, onu nerden satyn almaly? Ol dinleýijilerimiz we okuýjylarymyz üçin dogrulygyna muhit bir programmadyr. Onuň ulanyş faýlyny almak üçin Azat Habar email belgisi derwede.net salgysyny ýene bir ede gaýtalaýaryn. Azat Habar email belgisi derwede.net salgysyny öz mailyňyzdan islendik mazmunyna hat ýollaň. Azat Habar email belgisi derwede.net salgysyna hat ýollamaly. Hawa ýolladyk, soň näme? 1-2 minutdan soň size awtomatik görnüşde bir hat geler. Hawa iPhone responder diýen ulanjydan bir hat geldi. Emma ol ýerde hiç hil faýl ýok. Bir topar daşary ýurt diller bar. Şol ýerde türkmençe diýen setriň üstüne basam. Türkmençe bassam, ýene de bir topar hat çykdy. Indi näme etmeli? Egerde üns berseňiz, siziň öňüňizde peýda bolan tekstde iPhone 3-i nädip alyp bilerin diýen setr bardyr. Şoňa basın. iPhone 3-i nädip alyp bilerin. Hawa bassam, indi näme? Indi bolsa ilkinji setirde peýda bolan Windows XP Vista 7 diýen ýazga basın. Size ulanyş faýly kompýuteriňize ýüklemek hödür ediler. Windows XP Vista 7 diýen setre bassam. Hawa täze bir aýna açyldy. Hödür edilýän faýly kompýuterime ýüklemelimi? Owa kompýuteriňiziň islendik ýerine ýüklen. iPhone 3.exe atly faýl peýda boldy. Owa indi şol faýlyň üstüne bassaňyz, Azatlyk radiosynyň sahypasyna hiç ýyl bökdünsiz girip bilersiňiz. Egerde goşmaça soraglaryňyz bar bolsa, biziň hat email belgisi azatradio.org adresimize ýazyp bilersiňiz. Hormatly dinleýijiler, gepleşigimiz jemlemeden öň ýatladyp geçetmeler. Biz azathabar.com web sahypamyzda türkmen elipiniň geçen taryhy ýoluny görkezýän infografik çap etdik. Bu infografika tomoş etmek isleseňiz, sizi azathabar.com web sahypamyzda syýahat etmäge çağırýas. Web sahypamyzda Türkmenistandan garawum.info arkaly girip bilersiňiz. Şunun bilen habarlar gündeligi gepleşigimiz hem geçirip oturýas. Gepleşigi Pragdaky studiýadan men Sahra alyp berdim. Saatlar ketmeden soň gepleşigimizi ýazgyda dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň tolkunlaryndan aýrylmaň.